Şagyz öýmelerinden ýene bir täzelik, öňki kiçijek öýmejikleriniň ynha täze reňklerini çykarypdyrlar şagyz öýmeler. Tomus pasly üçin niýetlenen ýeňiljek öýmeler. Ynha aramlyk öýmeleriniň hem täze gülleri, täze reňklerini çykarypdyrlar ýörite. Şeýle gelinlerimize daňylmana rahat. Ynha hemem uly öýmelerden-ä kiçi, aramlyk öýmelerdenem uly ýene bir razmerini çykarypdyr şagyz öýmeler. Men-ä diýseň haladym. Işiňiz ugruna bolsun. Nesip bolsa gelin Şagyz öýmeleri öz öýmeleri bilen elmydama bizi begendirip durýar. Ýöne ene bir täzelik şagyz öýmeleri şular ýaly gyzlar üçin ýan gapjyjaklar taýýarlapdyr öýmeden. Zamogam gowy, işlerem gowy. Ine tüýs razmerem gowuja. Ýanyňa alyp gidäýmäni gaty gowuja. Işiňiz ugruna bolsun şagyz öýmeleri. Ýörite bärdenem öz markalaryny goýupdyrlar şa gyz diýip. Işiňiz ileri. Nesip bolsa toýlara göterer.